Salam eziz yurttaşlar, salam mähriban gelin gyzlar Arslan Bey, Bahar hanım, Ayşegül hanım, Melike Moğlum hoş geldiňiz hemmäňiz. Biz şuň bäri ýygnanmagymyzyň esas sebäpleriniň biri biz şu Türkmenistanyň Watan programmasynda, Türkmen telewizionynyň Watan programmasynda bir video gördük. Olam näme? Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Türkmenistanyň adam hukuklary babatda halkara borçnamalarynyň we halkara ynsanperwer hukugynyň ýerine ýetirilişini üpjün etmek boýunça Pudagara Toporyň mejlisi geçirildi diýip 2025-nji ýylyň 14-nji fevralynda geçirilipdir bu mejlis Türkmenistanda. Ana şu temany biz halkymyza ýetireli, öz pikirlerimizi aýdaly. Bu mejlis nähili ýagdaýda geçirilendigini, näme sebäpden geçirilendigini, Türkmenistanda insan hukuklarynyň nähili derejelere ýetirilýändigini biz şu ýerde halkymyza ýetireli diýip ýygnançdyk watandaşlar. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Sebäbi Türkmenistanda bir jenaýetkär bir topar bar. Daşary işler ministrligi hem şolaryň aýaklary bolup hyzmat edýär şu jenaýetkär toparyň. Şoň üçin bular yalan gözboýagçylyk bilen halkymyzy ýene-de yalan propaganda bilen halkymyzy aldyw ýoly bilen şu mejlisi geçirdik. Türkmenistanda insan hukuklary iň ýokary derejede gowrulýar. İnsanyň hak hukuklary, borçnamalary ýokary derejelere ýetirilen diýip yalan bir sözler bilen ýene-de şu yalan propagandany öňe sürilipdir bu mejliste. Bu da näme diýmek? Halkymyzy indi goýun ýerine görmeli dälmi diýip düşünýän men şu ýerde. Sebäbi halkymyzyň 3/1 böleginiň diýeli iň bir az bolsa-da gözleri açyldy. Indi bu yalan bilen bir gün, 2 gün däl näçe ýyllap bu halkymyzy gandyryp geldiler-de. Yalan propagandany öňe sürüp geldiler. Niýöne halkymyz muňa da inanmaz. Ýurdun daşynda bolsun, içinde bolsun Türkmenistanyň watandaşlarymyz muňa inanmaýarlar indi. Bu yalan propaganda. Sebäbi aýdyň bir misal hökmünde ne owadan depek türmehanasy ýa-da başga şagal diýdi, başga Balkan tarapdaky Bayramal türmehanasy hemmesi bularyň anyk bir nemesi bolup görkezipdir. Anyk bir maglumat hökmünde görünüp duranda. Sebäbi näme üçin Türkmenistanda büyügüne adamlary şu türmelere sokup öldürilendigi barada şuňky gepleşigimiz. Watandaşlar hoş geldiňiz ýene bir gezek. Aýsyňyzda nähil pikirler bar bolsa şu hakda şu yalan propagandanyň biz bu tarafyny halkymyza ýetireli diýip otyr şu ýerde. Watandaşlar hoş geldiňiz hemmäňiz. Bahar hanım baş üstüne zat diýjeksiň. Senem öz pikirlerini aýt baş üstüne hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Salam yurttaşlar, kardeşler. Deme şu daşary ýurtlaryň, daşary döwletleriň ýokary guramalaryň gözüni boýajak bolup bizde kanun işläpdir, şeýler adalatly bir döwletimiz bar diýmek üçin mejlis. Bahar hanım sesin gitdimi ya internet bizde geçirdiler. Oça yurttaşlarymyň şodaklar. Geliş var sesim. Geliyor mu sesim? Ha. Hawa gelipdir. Anandırdım mı kamlik düşünüyor da. Bir yere gelip gepde de 4-nji ýerde durýar baýlykda Türkmenistany. 4-nji ýerde durýan bolsa onu näme üçin Türkiýede, Russiýada halkyň hyzmatçylyk edip ýör. Ine Amerika bir ýerde bir döwlet bolsa Türkmen bar şo ýerde. Hatda Afrikada da işleyen Türkmen bar eken. Afrikada iň bir düşük millet ýurt döwlet diýerler şonu. Şonda da bizim Türkmenler bar eken. Türkmenin yetmedik ýeri ýok. Russiýa uruşa gidip otyr.
mecburan şöyle işe dik gidip uruşa ölüme gidip oturuyor. Sen on yal kanunun işleyen olsa näme işliyor halkın özünün canını oda atıp maşgalasını bakmak için odun içine özünü atar mı? Odan depe var. Odan depede men yakın bir garnaşım oturdu. 17 yıl oturup çıktı şu yerde. Şonna aydera odan depen haysa kapısından giren haysa kapısından çıkan bilmiyorum diye. Gözünü dank diyerler diye o yere diye kellana halta giydiriyor kahvaltı diye. Gözünü dank diye şey giren diye. Sonra akidilende de gözünü danıp kellana ve kiçirak halta giydirip şey akidiyeler diye. Bilmiyorum kimde diye de. O zaman Oğan, İran olara da azar veriyormuşsun yönü. Olur oğudan depeden diğer çıkmanı başarıptır. Ya oların konsulluğu o işliye. Halkına çıkıyor, barıya nemesini nemçin ağaç oluyor, nemçin bulan üstü neme şon yalağı edip haber alayan eken konsulluğu akitmeni mecbur olayan eken şu türmedekileri gözünü bağlap o zaman oğudan depeden daşlaşandan son gözünü ayrı açıyan ekenler konsulluğu birem tavşırıyan ekeni barıp liderek zat aytman qovu hemme zatımız qovu deyvay yoksa yeni de aylan gelecek yeriniz şöyle önkü dönem beter size deme uroruz, söğürüz hemme zat ederiz deyip işkence diğer aşılarda bizde nämezi keşapçılık ederiz deyip şey aytıp koyuveriyen ekenler tavşırıp olarak şonu nemedi doğrulap aytmasa da kıytak aydiyen ekerler. Yani iyi içkiğimiz yok rahat deyip. Yöne diye Türkmenistan'ın halkının o yeri şikayet etmeye konsulluğu yok ahır. Türkmenistan'ın vatandaşı. Rayet sözünü hiç kullanmasın gelmeye de tap ağzıma zehir oylanyalı oluyor şu. Ne vatandaşı diyeyim de yurttaşı. Ana oları var ya eyle bir uruyorlar diye de mümkün diye. Elini ayağını dövüp sınıyorlar diye adamlar ha. Şu dışarıda Musur'da gezip gören it bolyandır. Şonum şey uru bilmersin. Ayağını taktılda dersin, daş atarsın, zat edersin, umar gözün kıymaz. Yani yaman ervet diye onun bir şona sadece berkisini aytıp bereyin diye de hatta şu sıçılan bok boluyor ha. Şonam öňüne goýup alňyna har ýerine şunu iýin diýen ekenler. Şonu ýalaklaklar var. Üstüne bok dökýän ekenler. Şo üstüne arasalamadan şo boku bilen demet şo oturýan ekenler şo dadyň içinde 6 adam bolýarmy, 10 adam bolýarmy şolar üstüniň boku bilen oturýan ekenler. Ne domuz soýýan ekenler o ýerde mangal ýapyp, gyz ertip şey diýen ekenler neme cenayetçi topları yukarı işgärler barıp şu yerde keyfet oturup kaydiyen ekerler. O zaman şu domuzun iç açınan şoların üstüne döküyen eker. Alın size yiyin şundan diye de. Bu nemede şu mecliste bunları kanunun içine koşup ayttı mı ka? Bizim kanunumuzda şular yazı adamlar ne şu tuğken gelip türmelerini bir aylan görsünler. Bunların türmedekilerin Türkiye'de izin günü var. Ruhsatlı öyüne gidip gelme günü var. Yöne Türkmenistan'da yok şolakta. Bunların haberleri dinleyebilirler Türkiye'de televizorları var, baniyesi var. İslam vaktinde baniye düşübilirler. Appakça prostinli, emeli, çarşaflı yatakları var. Hem de daha da kovi. Arasıca oturup duruyorlar. Çay şek o hem de zaten içinde. Yöne bizde varmış o da. Bir neme $1000 getirdik koyuverte eline $50-60 gelip düşüyor diye. $1000'da. 3 yıl oturdum neydi men karındaşım. 3 yılda $70,000 müttediydi. Özün kasaplak ve bakır o sonluydu. Yağdaydı, şötürmenliydi. Bir şokolat dedi. Alıp iyice canım çekti dedi. Bir şokolat almak için $100 verdim dedi. Onun yanına 6 mı 7 tane adam olup oturuyor. Bir misal için Snickers şokolat diye. Şonun ululuğu neyme çıkıyor? Şonu 6 mı 7 olup paylaştırırlar. İyiden giyişli geçerli 6 olup bir çöreği paylaşıyorlar.
normal ekmek değildir şöyle. Şon gözüňe götürüp, şon 6 sanak bolup bir günde şonu berýärmişinden. Soň bir ekmek çöregiň ýarsyny berip başlapdyrlar. Ana şolar ýaly ýagdaýlary. O demäň tualetin kanalizasiýasyny eliň bilen arassalar diye daşarda tualet bar eken. Şonu eliň bilen almaly diye. Boku näýdi sen eliň bilen alybiljek. Ana şolar alýan eken. Oson ýanynda seredip duran bärsine bar dep goýberi diye kanalizasiýanyň içine gaçy diye adam. Oson şoň içine gaçýar, ondan soň almaýarlar diye de. Özüň ölçüde bermeli diye biri-biriniň elinden çekip alýan ekenler. Ýöne şu üstüniň boku bilen hem şoň içine girip oturýar diye şolardan. Baniye zat ýok. $100 berýän diye baniye çyşyk diýen diye de. Ýa soğuk, buz ýaly suwa düşmeli diye. Oson ýana bir sabırlandım diýen wagtynda da suw kesip goýýar diye. Şo sabryň bilen hem çykýan diye de. O käwatam diye şu suwa düşüp durýan diye. Şondan girip bir diye ýalaňaç dursun diye de. 2-3 tane bolup girýärler diye dubinka bilen diye urup diye banýaň içinde diye özüňe gidip ýykylyp galýan diye. Oson üstüne de suw döküp şeýdi ben özüňe getirýän depip çok koşuk diye ýatýan zadyna koşuk diýen ekenler. Koşudyňa gelýän çäňdi depe getirýärler diye. Hem dubinka bilen urýar diye, hem depe diye şeýdip getirýärler diye. Ýene bular kanunda şu meclisde şolaram aýtsa hasiyetlikli bolardy. Ýene bizim kanunlarymyzda şolaram bardy. Şu wagtlykça şolara aýtaýyn. Bahar hanım ya. Bu zatlar hakyky subutnama ya. Subutnama hani insanyň hukuklarynyň depgilenendiginiň subutnamasy wagşylarça bu. Bu Sednaya türmehanasyndan 100 gat beter ilhanç bir ýagdaýlara wagşylarça da adam şeýdip saklamak bolarmy? Zatlar gaty gorkunç ilhanç ýagdaýlar. Arslan Bey size söz bereli başladyňa. Esenlikler, ildeşler. Hakikaten benim izledim şonu. Şotayda gözüme ilen zatlar boldu da menim. Neme diýer ki şota nemesinde? Ýa-ki UNESCO'nun dedi emme ilalaşıklarına dedi bizem dedi goşulýas. Bizem şo zatlary dedi yerine ýetirýäs. Garas bizde hemme zat şu UNESCO'daki ilalaşyk ýaly alyp barlypdyr diýen imajy berip şoň ýaly neme edipdirler de bular indi. Bütün dünýäni aldalajak bolup. Şotayda men ünisleri diýip dinledim. Ýekece bir zat agzamyn geçipdirler de. Ýa-ki diktiri. Adam hukuklary ve söz azatlygy diýen yerini ýa-ki bellep geçmedi. Galan ýa-ki UNESCO'daki ilalaşyklarynyň hemmesini agzap geçti. Emma şu söz azatlygy, adam hukuklary diýen yeri hiç agzamady. Şöyle ünsüňizi çekmek istedim bir. Indi Şotaydaky oturan neme diýerde? Ýa-ki cemgetçilik neme habar beriş seriştelerinden adam geldi diýene kimler ýene agzalary geldi balan pistik şoň ýaly bir zatlar geldi dedi. Şotayda maslahat edipdirlermi, näme edipdirler bilmedim, karar alypmylar hiç bellisi ýok da. Çünki Şotaydaky karar alan bolup bir zatlar çözen ýaly bolup olar kellesi aşağıda zat ýazyp oturda. O adamlaryň biz üçün ýa-ki halk üçün bir karar alyp tutdular. Näme karar alyp oturan? Biz onu eşitmeye, kulağımız bilen duymaya hakymız bar. Nem üçün o hakymyzy bereňiz ýok. Bir tarapdan ýa-ki UNESCO'nun hemme şertnamalaryna biz ilalaşýas diýer, gol çekdik diýer, iz tarapyndan hem bolsa şol hukukumuzy kesip otur. Göz günü Şotayda özleri jenayet edip oturda şular. Bir tarapdan ilalaşdyk diýer, bir tarapdan hem ýa-ki näme hakda gürrüň etdiler. Sen özüň azacık topar bolup 5 milyon aýdyşlary boýunça 7 milyon halka näme karar aldyňyz otayda? Onu aýdyp beriň. Ondan soň meselem pikirimi ýazjak bolýan kommentarasy ýapyp dur şolaryň. Dislike koydum. Yo.
Ya nemçi men otaydaki söz azatlığımı kes otursunuzlar, koment açıp. O halka informasiya ber oturan bir kanalınız var sizin. Nemçini yapıp o tarafı. Yani şu tayda hem söz azatlığımızı alıp dururlar elimizden. Şu kiçicik yağlı bir nemelerdir aslında seyredip görseniz. Kiçicik der bunlar ulakan meselelerdir. Şeydi bizim elimizden hak hukukumuzu alıtırlar bunlar. Cenayetkar topar. Bunyalı işlere hakkı yok bunların bizim. Durmuşumuza, balımızı oynadar yalı. Ondan sonra yeni nemeler vardı şu tayda. Garas hemme zatı sahna da insan hak hukuklarını kuramaççılık şoları aldalama için oynanan sahne da bu. Hazırlıkça şulara koşayım sağ olun. Sağ ol Arslanbek. Katı doğru da bellep geçtiğine şu UNESCO kurumasında diýdim. İnsanyň söz azatlygy bar eken diýmek şu taýda maddalarynyň içine girip okap bilipsiň sen şonu. Katı doğru ineme. Söz azatlygy däl, insanyň haqqy hukuky ýok bu ýerde. Ýani Bahar hanymyň aýtyp beren neme wagşy bir ýagdaýlaryny göz öňüne getirseň, muňam öňüne ýapyp yani halka ya da dünýäň ýüzüne özlerini akça jüýje edip görkezjek bolýarlar da bu mejlisiň üstü bilen. Melike Moğolin bir näse söz bereli? Kardeşler, bizde şu insan hukuklarının yokluğuna söz azatlığı hiç verdadık. Hani insan hukuklarını yukarı derecede gorlaya diye sözü var ya, şunu cevap edip aytsan, ol iki ağız sözü münglerçe ağız kitaplar yazsanım bitirip bolmaya. Söz azatlığı bar olsa, insan hukukları bizde en yukarı derecede ayrışıyalı, gorlayan olsa, ne için Merdan Muhammedowy ol insan nermi? Ne için kaçırdılar, kaçırarak gittiler, zor bilen, kellesine halta giydirip, bayramçılıktan peydalanıp. O çağın söz azatlığı yok mu de? Doğrulara aytmak cenayet mi? Hani bizim hukuklanmadın yukarı derecede gorlanyandığı? Bir yurdun içinde iş yok, işsizliği yürüyte çıkardılar. Yurtta da hani resmi taydan 7 milyon ya da atam zamanında verişo 7 milyon olup geliyor. Ne köpeliyor ne azalıyor ol. Statistika yören ok. O 7 milyon olsun. Son 60 götürümü yurttaşında gelip. Bu tayda da ilçhanam deyip bir ilçhana konsolosluğa dörödüptür, koyuptur. Her bir Türkmen'in çıkacak bir yurttaşında hem yerlerde de bak. Nem için şu taydaki halkın hak hukukları gollanan ok. Nem için konsolosluğa öz etmeli işini eden ok. Goramalar sen şol bir devletin ayakları, elleri olup dursun şu tayda. Şu tayık gelen ister işlemeyene gelsin, ister okumana gelsin, ister turist olup gelsin. Sen öz halkına şu tayda iyiye çıkmak, son hak hukuklarını korumak için görevlendirdin. Görevlendirilen adamlardı. Bunlar olsa tam tersine etkiler. Hak hukukları korulayan için mi Türkmenler şu tayda organlar alınıp cesetleri denizlere zangılıyor? Hak hukukları korulan için mi bu tayda urulup yencilip hiçbir derdi ne konsul dinliye ne anır taraf dinliye. Türkmen'in şu tayda edilip hak hukukunun iyilenliği, konstitüsyon kuruluşun yokluğunu bu devletten biliyor. Şun için organ gerek mi al Türkmenlerden yerler. Bulan haysi vermeydik geçeri. Söz azatlığı bar olsa bizim ait yerde atlamadan hem için gayet oğlu verer yani ol apozisiya, aktivistler dörödüp çıkar ya. Ne için özler aydan ok şu dadır şu fayda galat ayttın. Şu hukuk, hak hukuklar bizde yörep dur ine şu iş. Sen yanlış ayttın ine men sana doğrusunu da kazat edeyim. Suud et vereyim deyip karşımda çıkıp bilen oklar. Asla yoş gelip tilki oyun netyelerden berden insan kaçırıyorlar. Hak hukuklar çeynelmeyen olsa ne için
öleni, yiteri, köpelerinin nemesi yok, statistikası yok. Bu halk şodron yerine durmuyor. Robot mu bu halk? Köpelmeye mi? Ya köpelmeyenin imkanı yok. Yaşlar dağıdı, maşkala kuronun tonun dağıt dersi biri ayarlar Rusya, eğer Türkiye şeydip dağıt gittiler. Maşkala enstitüdü dağıdı. Şoň neticesinde. Çağalarımızın hak hukuku var mı? Mektebe alım alsın, bilim alsın, bir zat öğrensin, soğutsuz kalmasın, barca bilimden hem olsa payını alsın, ilk uğradı ya. Mektepte çağalara tecavüz ediliyor, zorlanıyor. Erke oğlanlarımızdan şon yadı, kıyız ağaçlarımızdan şon yadı. Nerede koralıyam şimdi bu hak hukuk? Türkmenin asla Türkmen halkının yekece de hukuku yok. En merkezi un yok olsa un gerek, yağ gerek bir pay yok. Yürüyte bellerine türbede oturan halkımız var ya bizim. Şolara pay yok veriliyor. Aslında şu pay yok vermen ödüm ulu cinayet. Şu pay yok bitse yağım kalmadı, yağ verin, un verin deyip çıkanlara Çinli çare görüyorlar. Hak hukuk korunluğu mu şu? O bir topar üşüp o taşakçılar üşüğe biz meclise şunu karar aldık deyip. Näme karar aldyň? Ine ýaňy aslan ýerleşmek gaty gowy berlek geçdi. Halk bizim üçin alınýan kararlardan bizim habardar bolmagymyz gerek. Bizim meclisimiz nähili näme karar alsa, şonu öz aramyzda tartışýar, bu bolýar, bu bolanok biz öz pikirlerimizi aýtmagy hakymyz we dogry. Tartışýar, onsoň belli bir karara gelip karar alındy diýip kararymyzdan öňden etýärse. Meclis şeýle bolmalydyr. El çarpıp, yer astından karar alıp, şu iki eline ruçka helak defter helak, o tayık çırşan olyalar, o tayık hiç de adam yazyan rastlar yoktur. Boyunlu kaldırmana korkyalar danim. Millete gırmallıysa da karar kabul edildi. Genosidin her türlüsü göredilip yurdun içinde hem de vada yöne karar alıp, odan depeleri, Basmi Orkan'ı, Abdüşükür'ün köyünü şagalın, Bayram Ağalı'nın gançarını da türmelerini doldurdular. Malaliyetka diyen türme bağım hiç yeryüzünde başka devletlerde eşittiniz mi? 13-14 yaşındaki çağalar oturuyor şu türmede. Çağalar için türme olmalı mı? O çağa. Eğer çağa bir cinayet eden olsa onun devletin götünde bir koku vardır. Şu çağa açtır. Şu çağını cahil koyansın, bilimsiz koyansın. Eğitimsiz koyansın, şu çağa cahilliğine ne denir, açlığına ne denir? Ya da sen şunu iteklensin, şu cinayete. Türmelerin bizim hiç verinin. Daha çoğunun türmesi ayarlar türmesine. Ben bir tanışım var şotaydı. 3 yıl oturdu, gelen son çağacıklarını tanımadı. 3 tane çağası vardı. Çağacıklarını tanımadı, Ece seyredip ağlayadı. Çağlarını tanan oktu. 6 ay yaşamadı, öldü. Bizim asıl durmuşumuz şeydi, türmenin içinde biz. Türbede oturanlara ağır görünüşü, yurdun içinde yaşap gelip gören rayetler vardır. Mallar. Diýmeýin niýsem, öz halkym diýen gaharym edýär. Şol halkym bolny pasilýan eden bir görünüş vardır türmen. Biz şo derejede ýaşapdyr. Bize pay yok berilmelimi? He? 4-nji derece, 4-nji ýerde men baýlykda diýip döşüne kakan bolup paňlamany. Sen baýlygyň bol, halkyň baýlygy bilen öwünýän. Halk şo baýlygyň bir kuruşundan peýdalanyp bildimi? Yok. Öz gazanan pulumuzdan özümüze yoktur onoklara. Biz yurttaşyny entäp dağlar aşyp, yurtlar aşyp bitmeliler. Biz hakyky döşümüzi gaýşardyp, yurdun eýesi bolup sotaýdy. Gertu reforması, iqtisadi reforma geçirilse ene saparan aýdyşýar. Biz gül ýaryp baý yurt eýesi bolmaly. Biz şo baýlyklarymyzdan bizim çağalarımızdan gelecek neslimizden peýdalanyp bilmeli. Şo derejede baýdyk. Ýöne bar özümüz ço ýok adamlaryň aýagyny ýuwup götüni arassalak diýör.
Ondan şu insan hukuklarına girmeyemi. Haysi bir insanını goraktır olur. UNESCO şu nemelerini gorlayan olsalar ne için UNESCO ya insan hukukları guramalar, yukarı guramalar ne için derine noklar. Bunları ilgilendirmeyen Türkmenin ıkbali. Uygurları ilgilendirmendir, Uygurlarını dağıtıyorlar. Kürtler bireyyen yurt nemediğini bilen oklar. Buluşlar yere şonyalı yurtsuz, vatansız kalılar. Türkmenim şona yetik geliyor. İnsan hukukları diyen onun içinde hemme zat geliyor, hemme zat. Bizim hiç bir hukukumuz işten yok. Hiç bir konstitüsyon kuruluş yok. Asla devlet yok. Devlet bolmadık yerde terör gelip sana ne kanun, hak, hukuk öder mi? Şular ayda inleydim şu atlıkça. Sağ ol Melikim oğlum. Doğrudanam Türkmenistan açık bir türmehana da. Türmeň içindäkilere türmede diýene, daşyndakylarym türmeň açyk türmehanada ýaşaýarlar bular. Edil Suriýanyň Asadyň rejimi ýaly bir rejim bar bizim üstümizde. Jenaýatkär bir topar bar. Bulam halky gyryp türmelerde ýok etmeli. Şonu ýaly düşünje bilen halkymyzy gyryp ýok etmek diýen netije gelipdirler da. Şu açyk türmehanada da halkymyz bir rahat demal, rahat dinç alıp ýaşap bilen aklar. Aslan Bey baş näse söz bereli? Sağ olun. Şu hakikaten hem yankı çağalara ne malaletke nemeye gerek. Seredin şu tayda şunu sorak bu arada malaletke çağalara şu için gerek. Yankı çağalığından özünün göğünü yetmezlik, özünün söz azatlığının bardığını bilmezlik. Yankı söz azatlığını bar bolsa da şonu soramazlık yankı hani aydılar abasına onu istep şu yankı özüne kulduğunu abasına ettirmek için şu çağalığından malaletke dedi ya internet dedi şon yalı yerlerden korkuzlayarlar da indi okey bunu yalı ne için korkuzlayar mesela taza kurulan devlet bolsa mesela bolup bilerdiysen mesela de 30 yıllap şu zatları çözüp bilmedik olsa demek berde yurdun başındaki oturan hekmet başındaki oturan cinayetkerler yankı çağaların türmeye basılmazlığını isleyen yok. Gaytan bular tersine çağaları türmeden çıkarıp gözünü korkuzup beter etmek. Yankı kul ruhundalığını özünün unutmazlığı için tezede olan çağalarım şonu beynine koyup duradılar da şonun yağla. Yankı ulu adam bolsalarım hazır hak hukukunu sonra bilmini yürüyen kebir ildeşlerimiz var. Bu şov olmalı da bunlar gelecekte. Şov için etledi yankı çağalara. Şimdi ben yankı kalan yerime geçecek bolotirin. Bunlar maslahat ededi. Yenen bir zatlar ederler. Şunyalı çevrelerini vaktal geçip duradılar da televizyonda halkada görkezem olup yurttaşındaki kuramalara da yankını görkezem olup bular sahnasını. Şimdi şu zat var. Mesela ilk sonki şu Ataoğlu 18 yılı alalım. 18 yıl mı neçe yıldan beri bağırsa bular. şu yılın aralığında da her gezek televizyonda ya şuların nemesini görsen yani insan hak hukuklarını kemilleştirdik. İnsan hak hukuklarını tezden aralıp maslaklaştık. Yenen bir zatlar. Şunyalı sözler aydılardı. Dine tapla oynuyorlar ya. İnsan 18 yıllap sen şu işi aralıp maslakatlaşan bulsan. 18 yıllap sen şunu çözüp bilmediğin boladı bu. Bu insan hak hukukları bir tez oylap tapılan zat değil ya bu. Bunu 18 yıllap çözer yalı. Bunu 18 yıllap aralıp maslakatlaşanızlar yalı. Bu tayda neme geliyor? Bizi aldamak. Sahne bu yenim. Şu biz size hak hukukunuzu, halkın hak hukukunu vermeyeyiz. Bereceğim bolamız yok. Diydi ki şu. Hazırki terör rejimin. Cenetkar toparım.
söz azatlığı bar bolýan bolsa näme üçin kommentariýa bölümi yapyk kanallarınızın. O taýda köpçiliğin ortasına çık oturan zada. Neyle karar aldınızlar, neme maslahat ettiğinizler, hiçbir eşitip duyan yerimiz yok bizim de. Halk bu zatları bilmeye hakkımız var. Yani neyle değiller, amaral ne değiller, şonun yal zatlarla meşgullanadılar da. Amaralizm mi neyle, şonun olarak bu dinlemeler bilen meşgullanıpıyorlar bular. Bizim halkımızı çökürüp. Həzirlikçe şuları göşeyin, sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Atıl doğru atlar bellep geçtiniz vatandaşlar. Şu yerde Türkmenistan açık bir türmehana deyip öňe yurttaşından gelen jurnalistlerim neme şu türmehanalar aylanyp şolar hakda gepleşip etjek bolanlar şolar kabul etmendir da Türkmenistanyň döwlet diýäsler goşudurna üçin şu jenayetkär topar kabul etmendir şolary. Näme üçin? Şu çotayda anyk nemeleri görkezjek türmehanaň ýagdaýyny ýa Bahar hanım aýtyp berýär. Şol ilhenç bir wakalary görjek, ondan dünýä ýüzüne çykarjak. Şoň üçin şolar kabul etmeýär. Emma bu tarafına seyretsem, bular yalan propaganda bilen Türkmenistanyň halkyny ýene-de aldajak bolýarlar. Aldyw ýol bilen ýanky yalan propagandany hasda östürjek bolýarlar. Emma Türkmenistanyň içinde, daşynda bolsun indi, bu yalan bilenem bir güne ýaşy, 2 güne ýaşy, 3 güne ýaşy, bütün ömrüňizi yalan bilen geçirmersiniz. Muňa ancak Türkmenistanyň içinde, daşynda yurttaşlarymız ýokmy diýip düşünýän mene. Şu Watan Satan programmasynyň hemmesi durşuna yalan. Şu mecliste Anadaşlar İşler Ministri geçiripdir. Şu meclisi 2025-nji ýylyň 14-nji fevralynda diýip görkezdirler. Gül ala güllük etip görkezdirdi. Emma ene Bahar hanım aýtdy, şu ýurdun içinde, daşynda, içinde, türmehanaň içinde bolsun, daşynda aty elhenç bir ýagdaýlara gelip ýetdi. Suriýadan yüzesse erwet bir ýagdaý. Muňam arkasynda Rus imperiýasynyň şu Rus metodlary durda, Rus metodlary bilen şu türmehanada adamlar gynalýar. Biz Suriýa seredende de şu Ruslar esasy şu taýda rol oýnaýan esasy Ruslar ekeni. Bahar hanım bir zatlar goşup başdyna. Sesim açıldı mı? Kamera açtım ya oluyor. Açık sesim. Biraz internetten gelip gidiyor. Yanınki videom. Başdyna aýdyr. İnternet yok mu ya bizim kimi? Vatandaşlar size geliyor da sesim başdyna. Malaika salya olur. Korka salya türme Türkmen yurttaşy haýsy bolsun, odan depede bolsun, şagalda bolsun, bayramalda otursun, şu türmeden çıkıp gelenden soň polisiýa şoň gapysynda. Türmeden çıkıp gelenden soň näme ki diýerler ony? Näme o narkoman, içýänleriň Eltepe'de 10 gün oturup gelmeldi. 10 günün içinde de o yerde bir kıyıkılık tapiyede son bir ay neme diye. Şeydi para onun bir 2 yılına Eltepe'de geçiriyor. Öyüne geliyor. Yine de bir bahane bilen yine de Eltepe'ye gidiyor. Şey deyip on var canının bezdiriyor. Keşke ölsem diydiriyor da. Halkı şey ezip oturuyor. Ayarlarım şeyle Eltepe'ye gidiyor efendim. Benim bir tanıyanım Könülbaş'tan. Hiç yerde hiç saat yok bir seher çadadın üstüne şu gerayin olan var gerayin bir ulukonda adam nerede bir oğlun doğunun olcuğu kesel olup ölecek olup yattı da sonda ne edeceğini bilmeni birine şu gerayin alacak bir gram gerayin alacak değilse arada tuttur da şu ondan son için 14 yıl verdi 4 yıl oturup amisiye bilen çıktı. Çıkandan sonra var ayalmaz falan Eltepe'ye gittiler onu. Ondan sonra 2 de bir polisiye. O biz öyüne var gitmana korkuyordu şu.
oňarsaňyz gelmäň diýerse, siz geldikden soň ýene polisiýa gelýär. Telefonlar dinlenýär. Öý telefonuny ullanmak bolmaýar. Näme gepleşdiň, kim bilen gepleşdiň. Şu üstüňne şeýdip baray, ors pagonly polisiýalar ezip dur. Ine orsun ýoly bilen bular ýöräp otyr. Türkmeni bitirjekler. Ýogsa türmede otur cezasyny çekip çykdy diýildi şolaryň. Ýogsa çekerýär cezalarym ýok. Olar boluksuz zat bilen türme atyp goýberip iýdiňem polisiýa üstünde. Olaryň bary ýüregi sandyrap durur ýalygy diýip şu derejä ýetirýärler. Ine bularyn kanundy barmy? Şu mecliste biz şeý diýes, halky türme atyýas. Elimizden gelse çağalarym türme atyýas. Diýip bizim kanunumuzda şu plan maddasyna bar diýip şonu maýsady. Barmy kanununda? Bular Türkmenistany bitirmäň ýoly, halky ezdiler. Aeroportdan geçecek bolsa da sandıraşıp durlar. Öňe niýas hukumatynda sumkaňa özleri geraýyna tik goýberýärdi. Ya da öýüňe barlamana hiç sebäp ýokdur. Bir bolar boluksuz zatyň üstüne gelip öýüň barlan bolup özleri eli bilen 1 gram, 2 gram, 3 gram kirek bolsun, geraýyn bolsun bir zady goýup durup türmä goýberýär. Sen kime satdyňmy, nerden aldyň, o zatlary bilmek ýok. Ýöne urup aýtdyrýarlar. Elektrige tutýarlar, togy urýarlar, men etdim diýip aýtdyrýarlar. Ne şolar ýaly ýagdaýlary o orsun häli biz garaşsyzlyk aldyk diýse, ýöne garaşsyzlygymyz garaşsyzlyk däl, ýalan garaşsyzlyk. Hälim ors ezip otyr, halky bitirmäniň ýolunda. Şu wagt saýtlamışym. Ýöne türmeleriň ýagdaýyna aýdyp otyrlar. Türkmenistanyň başga halkyna Amerika mogoly belläp geçdi, Amerika hanım artdan belläp geçip otyr. Sağ bolsunlar. Men ýöne türmede men tanýanlarym köp da çykanlardan, ýani Owadan depede oturdular, Akdaşda oturdular, Bayramalda oturdular, Aýal türmesinde oturdular. Gaty erwet türmeler. Çıkandan sonra mene bir eziyeti edip otururlarını men özüm görüp oturuyum. Özüm doğanlı motorda çıktı. Mümkün değil. Yani öýüňe gelip bir 3 saat yatanak polisiýalar. Ondan başgasy gapyňda biri durýar, biri diýe. Men çalışyp gapyňy ara bolladylar. Sağ ol Bahar hanım. Gaty bular anyk subutnama da ýanky. Bularyň geçirýän ýalan gözboýagçylyk bilen geçirýän mejlisleriniň anyk bir subutnamasy hökmünde bu zatlar türmehanalar. Şol Bahar hanymyň aýtyp berýäli türmehanalardaky gynalmalar anyk bir subutnama hökmünde ortağa çykyp bu ýerde. Ýani Melike Moğolin belläp geçdi da şu ýaş yetkinjek çağaçyklara çellim şolaryň türmehanasy bar diýip. Bu näme diýmek? Bu türmehana Türkmenistana gerekmi? Ozal azmy bu türmehana? O çağaçyklary ýaşlykdan ýanky gözüniň oduny alyp hiç bir işe yaramaz ýaly derejäge getirmek diýmek bu. Ýaş nesline ýok bolup gitmek üçin edilen oýnalýan oýun bu. Elhenç bir oýun. Elhenç oýunam däl bu. Elhenç gynamalara sebäp söze war edilen halkymyz ýaşlykdan bolsun ana çağaçyklaryň türmehanasy diýmek näme diýmek? Bu zatlar gaty elhenç watandaşlar. Arslan Bey başlygyna size ýene söz bereli. Sağ ol. Biraz kesellendim başlan. Şular şu islendik bir meseleni aralık maslahatlaştık diyerek inanın ki beter oladı, tersine oladı. Şuların hiçbir yankı eden maslahatı halkın peydasına değil. Az kardeşlerimiz go yankı yerlikleri bir argümentları getirip verdi. Şular eden işlerini, edip barotan cinayetlerini. Indi ildeşlerimize aydasın meyle duran yeri vardı. Şular ediyemiş, şular basıyamış, şular tayaklayamış deyip sesimizi çıkarmasak biz şulara hak verdiğimiz boladı. İnanın ki sesinizi çıkarmadınız mı siz haklı olarak haklı edeniniz bol ya şu. Şunun için hemşe aydiyaz sesinizi çıkarın deyip. Yani hazır şu 5 kişi kardeşler olup biz şu zatları dile getir oturuz. Anırdakiler şeyle bir korkuya şu zatları dile getirenimiz için. Siz pikir görün 5 kişi de şunu yalı korku oturan olsa
Bunu 10 binlerce, 100 binlerce vatandaşlarımız çıkıp aylıp başlasa şunu. Hem kimde de telefon var. Koysun TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun ya İmo'sunda olsun paylaşsın şu başından geçirenlerini her bir vatandaşımız şu hala gelen şu duruma düşenlerini neme sebepten düştü. Ya neyle düştüler, neme yaşadılar. Şu zatlar dile getirseniz şu rejim yıkılıyor. O şu acı günü durmuş yaşayan illeşlerimiz 100 bin değil milyonlarca biz illeşler. Şu küçücük bir toparın yüzünü. Ondan sonra neme diyesim geldi. Yani illeşlerimize de bular yani maslahat ettik, yenen bir zat ettik deyip bize yaxşı durmuş görkezeni alıp aladamız edeni alıp oladı da bular. Aslında yaşap durursa da hiç geli bizim aladamız edeni hem ekmen bile de tersine değinin. Şimdi siz bir kere görün bizim çağlarımızın geleceğini ne elimizden alıtırlar. Bizim hem öz durmuşumuzu yankı balımızı tüketti bunlar. Şimdi siz bir kere görün yankı dükkana vardınız bir oyuncak duran kuracak. Aldı oynadı, sındı, halamadı, elini döyüp zıngdı çıkarıp da oyuncağını. Halamadı, ulandı, ya birisine soğuk etti, ya satıp koy vardı, ya uruşa uğrattı. Yani şon yağlaydı bizi halkı şeyde ulan oturlar. Aslında seride otursanız bunu yağlı etmeye hakkı yok. Bunlar kim beydi bizi ulan yağlı? Ya, siz bir kere de görün. 30 yaşlımızdan var, 1 yaşlımızdan var, 70 yaşlımızdan var. Bizim bular balımız ülkeder yağlı. Kim bu küçücük topar? İlleşler. Biz sesimizi çıkarmayanımız üçün şeyle dedi şular. Köprak olup sesimizi çıkarsak şular özler kaçıp gidedi. O ilk berkicesi yurtun dışındaki illeşlerimiz. Şu zatları dile getirin. O komşunuzu türmeye basandırlar. Neyle basılışıyorlar. O hepsi yalan basıldı. O 90%. Ya başka bir nemeler bilen günahlar yüklenip basılışıyorlar. Bir güne yatır o illeşlerimiz. Mesela bana Suhan verdi. Kimti babayf mı Kerim üftümüş o illeşimiz. Boynuzlu. Hakkını sorayan için. Türmeye basıldılar. Bu yazatlar eştenizde korku girmesin illeşler. Gaytam ne için bastı deyip bir izinde duran basalar da şu. Suhan verdi illeşimizin. Yani den öyle. Komşuları, karındaşları. İline vurup bilmezdiler illeşler. Keminen alıp gittiler illeşimizi. Bunlar hemmesi cenayet. Bunlar özlerinin cenayet edip oturandığını suud edi gel oturan bir taraftan. Garas şulara din dedim. Sağ ol Arslan kardeşim, şu mikrofonum açılman aldı. İnternet çekmiyorum ya. Katı doğru zatlar bellep geçtiniz. Melika Moğol'un başlığınızı söz gözerini verelim. Arslan Bey şu vakit koğuzadın emetti. Sessiz kalmalılar hakiki. Olur bize haçan söz azatlığı verirken diye ben hicam asla düşünmem. Biz öz hak hukukumuz özümüz kazanmalı. Şu konstitusyada yazılan şu işlemeyen konstitusyada yazılan şeydi aşağı çizeyim. Yani şu tayda bağ mı demek bizim insan hak hukuklarını bizim peydalanmanı hakkımız var. Ota angırrakta koyup madem ağırla gulplak koyun olsalar onu süsüp çıkmalı siz şu otu. Anlatılmalı. Siz azatlığını isteyen olsanız hak hukukunuzu yürümeğini isteyen olsanız o da nepelerde avdı şükürde çüyrep gitmek istemeyen olsanız çağırcıklarınızın zorlanıp zayalanıp mayıp mücrüp olup geleceğini gömmek istemeyen olsanız özünüz sesinizi çıkarın. Korkmam. Bular bir cinayetçi topor. Küçücük topor. Sizin sessizliğinizden peydalanıp edil oturan, başınızda oynalı oturan oyunlar bular. Eğer devlet olana sizin hak hukukunuzdan yörerdi, kada kanuna bular demeden sistematik kritikler işlerdi.
Türkmenistan'ın içinde Fırdat diýdiň maýjyhan. Yok yok demedim. Ha, sesim ýanglanıp gelýärdi. Türkmenistan'ın içinde hiç hili devlet sisteması yok. Bu devlet deyip boşadırma içindeki ağzıyanınız, hükümet diyeniniz, olur bir terör toporu, sonuçuyla mafya yalanı yaşımızda. Özleri maslahatlaşıp, özleri ertir bunu öldürmeli, bunu tutmaya basmalı falan çağdam yok etmeli diyen kararları kabul ettilerden halk, ulu halk behbitli işler alıp bariyatlayıp, ona da 2 tane pampersli yaşlı el çarpışıp, bizim enemizi yürüdüler şu milletin. Sonra düşünün. Sonra halka esası baskıyını şu adı belli türmeleri bilen demek ya da baskı yapıyor. Orkuyun şongusu bilen diye. Şu türmeleri barındanim yıkın yumurun yok edin. Otlar içindekler çıkan sonra. Şu benlileri azat edin. Sizin iyileşiniz, doğanınız, kardeşiniz, yan yollaşınız, bilemok, iyilen çalanın, sen o odasın, yöneten vatandaşın şol. Her birimizin vatandaşlık borcumuzdur. Türmeleri yok edin, haran son golayımızdan, köçenizden geçebilirsiniz. Dudağın ettiğiniz. Ana terör toporunun başını şotayda korkuyu onson olan tarafına geçti. Zaten korkup görürler. Halktan korkun son halk şeydik tutyalar. Gamışı goğuşak tutsan elini keser diyendir Türkmen. Son için sizi goğuşak tutanak sıkıcı goğuş yumruğun içinde saklayanlığı şu sebepli. Sebebi eğer siz halkın göz açılaysa köp zatların farkına varacak, düşünecek, görecekliğini bilýärler. Şoň üçin hiç zat öwrenmesin. İnternetler kapalı ýanam, yurttaşyna ansat kolaýlyk bilen çykarylmaýanam şol. Söz azatlygyny kesýänam şol. Otur gepleme, sus. Odan nepeni görýärmi, Abdüşkürü görýärmi, Vasmörkany görýärmi diýip gorkudýarlar. Ne yankı suhal verdi, iyileşimiz. Suhal verdi, Kerim ýalňyşmasam ana dogry. Şol öz iyileşlerinin hak hukuku üçin çykyş etdi. Şolun hak hukukuny gorady. Ertirligini alyp gitdiler türme. O odaşlary bolsa iyileşler şoň arkasynda da durmadylar. Şolar ýaly bir ýerine gelip polisiýa alyp gitýän bolsa ýa türmäge basylmaly ýylip bir eşitseňiz, barın şo taýyp polisleriň üstüne. Näme üçin basylýar? Bu oglan biz tanýas. Ogry däl, jügri däl, narkoman däl, näme üçin, näme sebäbi görä şeýtýäňiz diýip. Geplen bir-biriňiziň arkaňyzda duruň. Ay men ogluma däl, ogryň plany ile gidipdirler diýip oturmaň. Ertir get sizin gapyňyz çalmadyr, näme belli. Näme belli däl. Ertir senem geler, beýle kenim hemmäňize gelir. Bir azıcık geleceğinizi bir özümüz için demesmeyin. Oradan sağlamamız için gelecekte bizim sağlamamızı yüzde yaşamadık. Türmeleri yok etmedi. Bile. Ne geliyor etyen olsa bizim soyu türmeleri ayrı. Ondan sonra tüm hayır tarafı, ortak hayır tarafı terör türmeleri internette bir yani. Bahar Hanım internetinde var burada. Mikrofonu açık olan için şu. Bir mutlu yapacaktım. Şurada aydaymıydım. Bir-birine bir goran, çıkın, odasınız, vatandaşınız, iyileşiniz, Türkmenlermişsin ya oğlum gelen atanaz neden sürer? Şurada aydaymıydım. Sağ ol Melik'im oğlum. Bahar Hanım senin mikrofonundan ses geliyor yanlışmasam. Ayşegül Hanım veya Arslan Bey'in elini kaldırdı. Başta ne hayseniz tutartırsanız. Hanımlar siz mikrofonlarınızı yapın. Ayşegül Hanım siz alın sözünü. Sağ ol başta ne? Sağ olun kardeşler, sizlerin fayda kılmaydı kesin. O şagırda ayırlan okuyun mağara telefon
Tetim marturu gelýärmi? Hawa gelýär. Ha. Bu ýerini kesip aýyran onda. Sag bolun Yok. sözi bereniňiz üçin, kardeşler. Menem staýda pikirim aýtsam, şo mezliýetiň bolup durany seredip dursaň, şo ýerde eýýam adamyň hukugynyň ýoklugy seredeninden belli şo ýerde. Oturanlar hiç biri ýüzüni galdyryp bilmeýär, dogry düzgün oturup bilmeýär o ýerde. Hemde ýöne bir zatlar ýazyp oturmaly olar. Ol deptere bellemek, ýazmak, onuň ýa düzgünler näçinçe ýylda galdy, biz näçinçe asarda ýylda ýaşap ýörüs. Olaň elinde depter, ruçkadan başga tal üçin kompýuter ýa telefon bolsa, döwre görä bolardy, bizde daşary ýurtlara görä bolardyk. Diýip pikir etýän men. Sonra da ýurtda hiç ýyly öz hukugyny gazanyp bilmeýärsiň. Etilmeniňem başymdan geçdi. Bir işim düşdi. Etrapa häkimligine çykdym. Prokuraturasına bardym. Bir näçe gedek bolmady, etrapdan poşta baryp welayata arda ýazdym. Welayata ýat diýdiler. Welayata iki gedek gidip geldim. Beren ardam deriň edim. Ardam baran eken 40 günden jogap alarsyň diýdiler. Ýöne 40 gün däl eger 40 yıl geçse de o arda şol arhivde ýatýan eken hiç ýyly teniň arda şikayetyňa seredilmeýär. Hiç ýyly hukugyny gazanyp bolmaýar ýurtda. Şoň ýaly ýurtdaşlarymyzdam özümizden aýaga galyp öz söz azatlygymyzy gazanmaly diýip pikir etýän, öz pikirimi berýän. Söz azatlygymyzy özümiz gazanmasak, olardan hiç ýyly ýurtdaşlarymyza ýurtda hiç ýyly peýdasy ýok bol adamlaryň. Sağ ol Ayşul hanım. Bu pikirler belläp geçdiňiňe. Türkmenine bir neme ýok daýanky muny kän aşamsyz aýtdyk biz öňe. Analiz etmek ýa eleştirmek nemesi ýok, metody ýok da şu Türkmenistanyň. Esasam şu mejliste oturan adamlarda ýa belläp geçdiňene şu depter alyp şoňa galam bilen bir zatlar çyrşap oturmaly. Bulam olaryň elinden hakynyň, hukugynyň alnandygynyň bir görnüşi. Vatandaşlar. Arslanbek size söz vereli biraz çığırdı zat gelip durya, daşardı da yaxşı dur şondan mı ya? Başüstüne Arslanbek. Sağ olun. Ben şu ildeşlerimize aitmak isteýände şu konstitusiýany öğrenin ildeşler. Hak hukugyňyzyň barlygyna gözüňiz ýetýär. Ve diyeceksiniz ki nem için öğrenmendirin deyip. Nem için şu zatlar bar wagty ben şu zatlar öğrenmendirin deyip gatken pişman edersiniz. O şu kirlice polislere yolda duranlarına ya yenen bir yerde pulunuzu berip gidişleriniz yadınıza düşer. Şeyle bir özünüze gaharınız geledi ki dine bilgisizliğinizden, şu kanun bilmeyenliğinizden, konstitusiya bilmeyenliğinizden ildeşler. Şu pulunuzu berdiniz şolara, o durmuşunuzu ütkettirdiniz şolara. Olara in içimizdeki yankı düşük adamlar, hemme taraflayın düşük adamlar. Düşüncesinde de, öznalp başında da, o insanlığında da hemme taraflayın düşük adamlardır şolar. Şolardan özümüzü kemsidip öğreninize pişman edesi şu konstitusiyanı öğrenin haýyş ildeşler. Sağ olun. Sağ ol Arslanbek. Bahar hanım goşşaklaryň barmy? Başüstüne goşmak bolsam. Ya internetin gitdi mi ha? İnternetim özü gidip özü gelir wagt ýeňine. Ben diýjek bu zatym mene türmeden çykanlary hemmesini neme diýendirler. Gorkudy saklamak isleýendirler. Ýöne şu biziň halkymız şu zatlara ýol bermeli. Köpçülik bolmaly. Hakyny, hukugyny talap et. Näme üçin polisiýa men gapymyň agzynda dursun.
köplenin köçäňiz bolup, sizem olara baskı edin. Bu korkup yaşap otursak, bizim soňumuz gowy däl. Beterine gidiýär. Ene niýazgyň wagtyna gör, biraz korku başyny azatdan başlady. Owadan depe diýdi. Inhut owadan depe bularyň mara. Nemeleriň jinayatçy toparyň motasy boldy. Owadan depegeler men çağalarmam şeýdip. Ejen gelenden soň şo ýerde samolyotdan sıraza alýarlar. Gidennäki görüşüňiz, gelende görebilmeýäňiz, soň ölsenem görmeýäňiz. Her polisiýa alanda şo ýertekini aýtyp berýär. İlki çağalaryň gorkuýdy. Inde öwrenşipdirler. Şo bir nemi diýip vitamin alýaňa, diýe şonu ýaly bol galdy gulagymda diýe da. Saat oňormajaklaryny da inde öwrendiler. Men çağalarıma aýda öwretdim o datlary. Inde halkam şon bir-birine aýt oturup gıйbat ediyorlar ha. Gıйbat etmeň, şu datlary aýdyn. Örgütlenin, güýçlenin, köplenin. Ene ağzı verilip diýip şoňa aýdylýar. Owadan depäget geldi, türmäge geldi. Ondan soň polisiýa gelýär. Polisiýa gelen wagtyna hasap sorar. Näme üçin geldiň diýip. Bizim öýümizde sen propiskalymyň ýoksa diýip bilmeýärdik diýip şeýdi. Üstünden bir adam dalga geçin. Birem utandyrın şeýdi. Üstüne topulun. Näme işläp ýörüň köçede? Men näme üçin öýümi garawulýan? Ya sen öz eliň bilen bir zat goýjakmy bolýasyň? Olar töhmedat ýetsem, şolary ýalag edende üstüne topulun. Ayağa kalman şey öwrenilýär. Birdeneki ayağa kalıp bolmaýar, näme etjäňi bilmeýär. Ne şey öwrenýär. Yani hakkımızı, hukukumuzu talep edelim, yurdumuzu basıp yıkıp alalım, orsa alıptıra ata-babalarımızı öldürüp, ayal kızlarımızı, zenanlarımızı zorlap, alıptıra Türkmenistan vatanımızı. Bizim almalı şu dağıtları, basıp yıkıp almalı. Başımızda Kurban Uluyun ama arkasında Ors oturandır. Orsam Türkmenistan sömürü oturandır. Bunu yattan çıkarmalı. Bunu öğrenelim, bilmedikleri bilsin. Yöne yurdumuzu kazanalım, ayağa kalmalı. Yani korkmalı değil, korkuzmalı. Bir wagt Türkmen diýende tiskinipdirler. Şu tiskindiren millet bolmaly biz. Ölü bolmaly däl. Bir gayrat bolmaly däl. O kimi görsem Türkmen diýsen gözüniň gyýagy bilen gözlýär. Bir ezik millet diýip. Tuvalete artyp ýören millet. Kapyda durup aýaň süpürip gidibermeli millet. Şu hasaba geldik biz. Indi gaýtadan bir silkinmeli, yurdumuzam kazanmaly. Özümüzem dünya tanıtmalı. Konstitusiýany öwrenin, kanunlary öwrenin, hasap soramany öwrenin, polisiýalaryň agzynyň üstüne bir iki yumruk urmany öwrenin. Hemme zady öwrenin. Diýjeklerim şundan ibaret. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Arslan Bey size söz verelim. Üstüne. Sağ olun. Şu bizim halkımız yani teze gürlemeni öğrenip başlayan çağa alı biz illeşler. Şu da ayrattım ölünsünüz çekmek isteyen yerim. Yani köpünüz hazır şu zatlara koşulup aytmaya isteyenizden vardır. Hucunuzdan vardır. Bak menem aytsam deyip duranlarınız vardır içinizde illeşler. Şu yankı çekinmeyin. İlk başta gülecek vaktiniz yankı yanlış aydarman diyen çekincenlikleriniz bolup biler belki. O zatlardan çekinmeyin. Yavaş yavaş öğrene gidemiz. Biz çünkü hani teze gürlep başlayan bir halk toplum oldu da biz. Şunun için çekinmeyin. Şuları başımızdan ayıralım. Meclisini hem, prokuraturasını hem, polisiyasını hem, mehkemesini hem, atalı hukuklasını hem, hemmecini hem ayıralım. Bunlar bir küçücük topar. Vakti hem geldi, günü hem doldu, hem mezadi hem yerine geldi illeşler. Sağ olun. Sağ ol Arslan Bey, doğru belläp geçtin. Şu her kim hakkını hukukunu talep etse, konstitüsiyon kuruluşunu, konstitüsiyanı giňden öwrenmäge çalışsa, halkımız bir aydınlanacak, hemen öz hakkına, hukukuna eýe boljak da. Şu ýerden şu Türkmenistan'ın 2025-nji ýylyň 14-nji dekabr başlan 14-nji fevralynda geçirilen Daşary işler ministriniň şol meclisi hakynda yalandygyny biz ortaç parotiýersda şolaryň yalan bir propaganda bilen halka gözboýakçylyk edýändigini şu Türkmenistanyň içindäki türmehanalar esasyny Owdan depe başga türmehanalar hem şonu ýaldyr. Biz şu Owdan depe barada Gurban Ağa Eýranly ýurtdaşymyz, Türkmen ildeşimiz
kän başından geçiren zatlar gurrun verdiler. Ondan başga da olaryň Eýran türkmenleriniň başyna düşen elhänç bir ýagdaýlary gurrun verdiler da. Emma bu şu Daşary işler ministriniň şu geçiren meclisi bu zatlara anyk bir subutnama hökmünde ortağa çykdy şuň kyn. Şu Daşary işler ministriniň Altyn Asır diýip bir online gazeti var da şu ýerde şu mecliste beýleki meseleleri bilen bilelikde diýede adam hukuklary we halkara ynsanperwer hukugynyň ösüşine baha vermek üçin Hudary komissiýanyň 24-nji ýylda 2024-nji ýylda gazanan üstünlüklerine sin diýede. Şol meclisin esas temalary bolup hyzmat edýär şu taýda. Şonu aýtjak bolýar şu ýerde. Hukuk ulgamyny döwretleşdirmek we Türkmenistanyň adam hukuklary we azatlykları barada halkara borçnamasynyň iş ýüzünde ýerine ýetirilmegini öpjün etmek ýaly meselelere seretipdir şu meclis. Onda diýmek ýerde ýene-de gözboýakçylykdy mesemälim görnükdir. Sebäbi hakykatda bolsa daşary ýurt guramalaryna gözboýakçylyk etmek üçin geçirilen bu işçiň çäre, ýani goşadyrnak üçin ne diýäse işçiň çäre Türkmenistanda adam hukuklarynyň bozulmalaryny üstüni örtbas etmek üçin edilýän bir oyun. Ýene-de şol çäre bolup hyzmat edýär aziz watandaşlar şu ýerde. Adam hukuklaryny berjay edilmeýändigini, hukuk ulgamynyň düýbinden ýokdugyny, ana şu Merdan Muhammedow Türkiýe döwletinden ogurlyk ýol bilen ogurlap alyp gitdiler. Ana şolam bize aýdyn bir subutnama hökmünde hyzmat etip durşuň kyn. Şolaryň yalan propaganda bilen halkymyzy ýene-de gözüni boýajakdygyny biz şu ýerde açyk berip oturýar. Aziz ýurtdaşlar. Şuň kynyň şu gepleşigimizi tamamlasakmy, sizin goşjak aýyrjaklaryňyz barmy watandaşlar? Bu zatlar gaty elhänç bir ýagdaýlar. Ýani Bahar hanym gaty anyk detallary bilen gurrun etip berdi. Şu türmehanalarda adamlaryň gynanyp öldürilişi hakynda bu zatlara seredip oturanda bu Sednaýadanam 100 esse bir elhänç bir Türkmenistandaky Sednaýa gaty elhänç bir ýagdaýa gelip ýetendiginiň alamaty bolup durdy. Şoň kyn şu meclisi geçirdik diýen adamlara ertir şu odan depede gynamalara sezewar ediljek adamlar diýip düşünýän men. Şu ýerden şon halkymyza ýetireli. Aziz watandaşlar. Emma Suriýanyň şol çüýrük rejimi arkasynda olaryň Rus imperiýasynyň durundygyny biz şu dünýä telewizioniýasyna, dünýä medeniýetine hemme propaganda şuň kün alyp barýan nemelerine, propagandasyna seredenimize dol göz ýetirip oturýar aziz watandaşlar. Sebäbi türkmen halkam edil şon ýaly şol çüýrük bir rejimi arkasynda duran Rus rejimini ýok etmeli diýip düşünýärsiz şu ýerden. Şonu halkymyza ýetireli. Melikem olup elinizi galdyrdyňyz, gepleşigimiziň has soňuna da ýakynlaşyp berdik. Başladyňyz sözleri. Yine mikrofonum sesi takırdağa uğradı. Men söz artsam mikrofonla. Benim stayda iyileşlerimde, vatandaşlarımıza yüzlenesim geliyor. O meclis koşadırnak içindeki meclis biz deyip oturan terör yardımcıları olur. Terör toporunu gorla oturanlar. Kararlar alıp halka ne belli, halk bekliğisi karar alınanok. Terörün bekvidine işle oturan adamlar. Yani sizin sessiz kalsanız, sesinizi çıkarmasanız, hak hukukunuzu talep etmeseniz, sizin şu terör toporunu gorladığınız olur. Ondan hem yerden Türkmenistan'da adam hukukları gol çektir. UNESCO'daki ekli kararlara göre bizim insan hukuklarımız yukarı derecede gorluyor. Ne sizin şolara padyaşk ettiğiniz olur. Yurt sizinki gelecek ve yaşamalı şol yurtta bizim nesillerimiz. Onun için o terör toporu bir gün 5 gün şotaydı. Nevtin gadını emip bu toryança otururlar son kaçıp yok olup giderler. Yani sizin yurtsuz kalırsınız.
Siz çoňa düşünün, şu wagtdan hiç bir zada, her bir ters herekete sora goýun, näme üçin diýip talap edin hak hukuklaryňyzy, hiç kimdenem gorkmaň, ýurdun eýesi halk. Halk bolmasa döwlet bolmaýar, şo zada ananyň düşünün. Bir ýerde halk bazyr, şo taýda döwlet gurulýanlar. Edil häzir biz Türkmenistan bir 4-5 sany terror toparynyň eline, gysymyna, şoň tüýlem öz ýurduňyza, toprağyňyza, çağalaryňyzyň gelejegi üçin, özüňiz üçin düşünmeseňizem, çağalaryňyzyň gelejegi bir gulwat geçmesin, her kimin hapasyny süpürüp geçmesin, yurttaşyny ölüleri galmasyn diýip düşünýän bolsaňyz, gaýrat ediňde gorkmaň, gorkuýun, ürküýün, zyňyň bir kenarada sesiňizi çykaryn, hiç bir zada sessiz galmak. Şular aýdaýyn dedim. Sağ ol Melike Molim. Ine şu hemmemiz şu ýerde halkymyza şu yalan propagandanyň gözboýagçylykdyny, ähli geçirilen mejlisleriniň, ähli saýlaw diýip geçirýänleriniň hemmesiniň gözboýagçylykdyny biz açyk aýdym subutnamalar bilen ýa-ni Oğdan Depe türmehanasynyň, ýaş yetkinjekler türmehanasynyň, başga da türmehanalaryň kendigini, emma Türkmenistanyň açyk bir türmehanadyny şu gepleşikleriň şu detally bir görnüşleri bilen size ýetirip otyrys watandaşlar. Şu ýerden ýene bir gezek biz haýyş dediz watandaşlarymyza, sebäbi öz hak hukuklaryňyzy talap etmegi, hakyňyzy, hukugyňyzy, konstitusiýany, hukuk temasyny öwrenmegiňizi ýene de bir gezek şu ýerden size ýatla diýes aziz watandaşlar. Sebäbi bu Reşit Meretow diýen daşary işler ministri bolsun, ýa başga bir ministr bolsun, bularyň geçirýän mejlisleri yalan watandaşlar, yalan. Sebäbi bu rejim indi ayakta durmak mümkinçiligi galmady. Ine şu Asad rejiminiň ýykylşy ýaly bular hukmany suratda ýykylmaly. Ýykylmaly wagty gelip ýetdi. Aziz watandaşlar, Rus imperiýasynyň hiç kimin bu rejimiň arkasynda durmajakdygy aýdyn görnüpdir watandaşlar. Şuňky gepleşigimiziň üstü bilen size şu biradajygam bolsa şu Türkmenistanyň jenaýetkär toporynyň edi oturan gözboýagçylyklarynyň yalan propagandasynyň yalandygyny ýene de bir gezek size adajygam bolsa ýetiren bolsak, şu ýerden biz degenýäsde geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sag bolun watandaşlar. Bizim Arslan Bey, Bahar hanım, Ayşegül hanım, Melike Molim, gymmatly wagtyňyzy ýitirip gelip şu ýere berip beren gyzykly gurrunlaryňyz, kirleriňiz bilen halkymyza bir täsir edip bilen bolsaňyz, şu ýerden size de ulakan minnetdarlygymyzy bildirýäs. Bize gelip goşulmagyňyzy, bizim halkyň sesi kanalymyza, beýleki Taga kanalymyza, Zenanlaryň sesi, ýene de Halmyrad agan kanaly bar, bir topar kanallar bar şu ýerde. Haksızlyga garşy görüş diýip ýene de bir kanal açyldy. Ana şu kanallarymyza abone bolmagyňyzy, like basmagyňyzy, öz pikirleriňizi şolaryň aşağı bilen bize ýetirmegiňizi şu ýerden ýene de biz size haýyş edip ýüzlenýäs watandaşlar. Sebäbi halkymyz aýaga galmaly wagty gelip ýetdi. Aýaga galyn. Şu ýerden ýene bir gezek ýatla diýes. Hoş sag bolun, geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä. Öz pikirleriňizi hem şu ýere ýazmagyňyzy şu ýerden ýene bir gezek sizden haýyş edýäs. Sag bolun watandaşlar.